Salam hemmäňize. Meniň adym Gaýgysyz. Men bäşinji ýyl talyp. Özümem Rossiýada okaýan. Iňlis dilinden öwrenýän. Hem öwrenýänem, hem öwretýänem diýsegem boljak. Hawa, biz bu günki urogymyzda, ýagny men esasan bu wideo urogy düzmegiň maksady näme? Men bu wideoroly düzmegiň maksady esasanam türkmen talyplary, ýagny daşary ýurtda okaýan ýa bolmasa Türkmenistanda okaýan, ýagny türkmen iňlis höwesjeňleri üçin şu wideo sapagyny düzmegi ýüregime düwdüm. Wideo sapakda esasy nämeler bolar? Wideo sapakda esasanam idiomalar bolar, her hili frazalar, zamanlary öwreneris, nädip iňlisçe gürleşmelidigini şu günki geçen sapagymyz. Hemem iňlis nähili iňlis dilini öwrenmeli? Özüne nähili aňsat ýol bilen iňlis dilini öwrenmeli? Şo barada geçeris inşallah. Hawa, bu esasanam siziň size berjek maslahatym ingvid dot com www.ingvid dot com şu saýtda esasanam siz iňlis dilini mugt arkaýyn öwrenibersiňiz. Nähili gürleşmeli, nähili eşitmeli, her hili filmler, her hili wideorolikler iňlis dilinden eşitmek üçin şolar barada şu saýtyň içinde bar häzir ýazaýyn. Bu saýtda esasanam her hili ýaňky aýdyşym ýaly näme öwrenesiň gelse mugt iňlisçe öwrenmäge size mümkinçilik bar. Dogry, gel ilk indi sapagymy başlalyň. Bu günki sapagymyz pronunciations. Pronunciations köp studentler ýagny köp kursdaşlarymam bar. Esasy nädip iňlis dilinde edil iňlisleriň gürleýşi ýaly gürlemeli diýen sorag ýüze çykýar. Nädip gürlemeli? Ine mysal üçin köp inostranslar bar, mysal üçin ispanlar bolýarmy, näli fransuzlar, türkmenler bolýar, orslar aksent bile gürleýärler. Ýöne şu aksent nädip gürlemeli? Şu günki siziň üçin three tips to sound like a native speaker. Üç sany maslahat, nädip iňlis dilinde nädip edil iňlisleriň gürleýşi ýaly gürlemeli. Siziň üçin şu günki wideorolygymyzda, wideo sapagymyzda siziň dykgatyňyza üç sany maslahat nädip hakyky iňlisleriň gürleýşi ýaly gürlemeli. Birinjisi connect words. Connect words. Bu sapak bu punktymyzda sözleri birleşdirmek. Birleşdirip gürlemeli. Connecting words. Birinjisinde mysal üçin, eger consonant and consonant çekimsiz ses, çekimsiz iki sany çekimsiz ses bir ýerde gelen ýagdaýynda, mysal üçin, birinji söz çekimsiz ses bilen gutarýan bolsa, a ikinji söz bolsa uje çekimsiz ses bilen, şo bir çekimsiz ses bilen başlanýan bolsa, ikisi goşulýar. Bu nähili ýagdaý? Mysal üçin, Black coffee. Black coffee. Bu ýagdaýda uje k i k. Iki sany çekimsiz ses bar. Şonuň üçin bu ýerde birinji çekimsiz ses düşürilýär. Bu ýagdaýda k aýdylmaýar. Black, black, coffee. Black coffee. Black coffee. Ikisini birleşdirmeli. Hany aýdyp gör. Black coffee. Black coffee. Okay. Ikinji ikinji sözüm bolsa what do you do? Edil bu bu ýagdaý hem edil ýokarky ýagdaý ýaly ýöne bu ýagdaýda t i d çekimsiz seslerimiz başga bolýar ýa bu ýerde. Bu ýerde bolsa çekimsiz ses üýtgeýär. Nähili ýagdaýda üýtgeýär? Mysal üçin what What duýdy bu ýerde T çekimsiz sesimizem düşürilýär. Edil ýokardaky ýaly black coffee ýaly çekimsiz sesimiz düşürilýär. What i ikinji do ses bolsa bu ýerde azajyk üýtgeýär. I sesi i ses çykarýan ýaly bolýar. Edil i çykýan ýaly bolýar. Mysal üçin what do you do? What do you do? What do you do? Bu azjyk düşünmek kynragam bolýar, dogry, ýöne nädip düşünmeli bu ýagdaýda? Esasanam siz köpräk iňlisçe tekstler, topics, listening comprehension azjyk köpräk diňlemeli. Diňläp ýazmaly, ýazansoňam şo ýazan zatlaryňyzy gaýtalamaly. Esasan köpräk gaýtalap gaýtalasaňyz bu özem diliňizde öwrülibem gitýär. Mysal üçin, What do you do? What do you do? What? Köp iňlis köp Iňlis öwrenýän ynsana adamlar bolsa what do you do diýýär esasanam. Ýöne hakyky iňlis gürleýänler what do you do? What do you do? What do you do? Sounds like natural. Okay. Indiki bolsa, bu ýagdaýda bolsa eýýäm consonant i vowel. Consonant, vowel. Ýagny birinji sözümiz çekimsiz ses bilen gutarýar, ikinji sözümiz bolsa edil çekimli ses bilen başlanýar. Bu ýagdaýda bolsa birinji sözümize udareniýe goýulýar. Birinji bogun, ýagny udareniýe goýulýar ýagny srazu hemme sözi birleşdirilýär. Birleşdirilip göni aýdylýar. Arasynda hiç hili pauza goýlanok. Indi mysal üçin, not at all. Iňlisler not at all diýmeýärler hiç haçan. Not at all, not at all, not at all diýmeýärler. Olar not at all, not at all, not at all. Not at all, yeah. Olar bu ýagdaýda näme etýärler? Bu ýagdaýda sözler çekimsiz, çekimsiz bilen gutardy i çekimli bilen hem başlady. Olar arasynda pauza goýmaýarlar. Not at all diýmediler. Not at all, not at all. Bu iňlisler gürleýän dil däl. Olar not at all, not at all, not at all diýýärler. Okay. Bu ýagdaýymyzda birinjisinde esasan nämäni öwrendik? Birinjisinde sözleri birleşdirmegi öwrendik. Arasynda hiç hili pauza bermän sözleri birleşdirip göni aýtmaly. Esasan munuň üçin az köpräk diňlemeli bolýarlar. Ikinji bolsa squeeze words. Squeeze words. Bu ýagdaýda sözleri gysmaly. Iňlisler köp sözlerde hemme sözleri, hemme bogunlary aýtmaýarlar. Hemme bogunlary hatda pronunciate, hemme bogunlary aýtmaýarlar olar. Köp bogunlary, köp harplary düşürýärler. Köp sözleri düşürmeli bolýar. Mysal üçin, birinjisinde comfortable, comfortable. Iňlisler bolsa comfortable, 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 comfortable. Bu ýerde bir hili eşidilýänem däldir. Com, hakyky iňlisler comfortable diýmeýärler. Comfortable, comfortable, comfortable. Ýok, olar diýmeýärler. Olar srazu sözleri gysýarlar. Comfortable, comfortable, comfortable. Yeah. Bu ýerlerde nähili? R, or bu ýerde okalmaýar. Indi köp or diýip okalýar, comfortable okasaň bir hili bolýar. Şonuň üçin iňlisler comfortable, comfortable diýip diýýärler. Comfortable. Nähili okalýar? Com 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 t i bu. Bu ýerde bi azajyk i eşidilýär, ýöne edil asajan eşidilmeýär. Azajyk eşidilýär i. Comfortable. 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 Yes, you're right. Okay. Indiki sözümiz bolsa interesting. Interesting. Bulam edil comfortable ýaly ýazylyşy. In çüwe interesting. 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 Yeah. Eger biz bir zady podçerkowat etjek bolsak, mysal üçin, bir zady toçno aýtjak bolsak, mysal üçin, iňlis dili mugallymlar köpüsi This is interesting, interesting, interesting diýse, onda biz bogunlara bölmeli bolýarys. Nähili bogunlara? In, ter, res, ting. Bir, iki, üç, dört sany bogunlyk bar. Interesting. Interesting. Ana, bu ýagdaýda mugallymlar eger size, mysal üçin, okuwçylaryna bir zat öwretýän bolsa, bir zady çotko podçerknut etýän bolsa, bir zady anyk belleýän bolsa, mysal üçin, this is interesting. Şu sözi belgileýär. Şu sözi podçerknut etýär. Mol. Inter. This is, oh, this is, this is interesting. A bu ýagdaýda bolsa bu interesting aýtsaň bolýar. A, a tak iňlisler durmuşda gürleýär, durmuşda gürleýän sözlerini şular ýaly goýarlar. Interesting. Interesting. Yeah. It's very interesting. Interesting. Okay, indiki sözümiz every. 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 Every, every. Iňlisler bu ýagdaýda ikinji e harpy düşürýärler. Olar every diýip okamaýarlar. Every. Bu ýagdaý bolmaýar. Every diýip okamaýarlar. Olar ikinji e harpy düşürýärler. Every. Everything. Every time. Everyone. Everybody. Every. Yes, every. Okay. Üçünjimiz bolsa squeeze letters. Bu bulam edil harplary gysmak ýaly ýagdaý bolýar. Ýöne bu harp hemme harplar däl. Nähili harplar mysal üçin? Country. Bu ýagdaýda T R bu bu ýagdaýda T R. Ikisi, ikisi, iki harp goşulyp, gysylyp, ýagny başga harp emele getirýär. Nähili harp? TR goşulyp, ç sesini berýär. Ç. Ç A. Ç R A. Ç A. In country. Country. T T R ikisi goşulyp ç sesini berýär. Ç. Country. Country. Yeah, tree. Tree also tree, yes. Tree, agaç. T, R ikisi goşulyp ç, r sesini berýär. Tree. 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 Yes, correct. Okay. Indiki sözümizde bolsa hundred. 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 Bu ýagdaýda D, R ikisi iki harp goşulyp, başga zvuk berýär, başga ses berýär. Nähili ses berýär? Bu ýerde J, R, J, R sesini berýär. J, J, hundred, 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 hundred. Bir hili özüňden diýjek bolup göräýiň, mysal üçin, hundred, hundred diýseň, bir hili diliň baranok. Aýtmak gaty kyn düşýär, sözlemek. Şonuň üçin hundra ikisi j, r sesini berýär. Hundred. Hundred. Gaýtalaň. Hundred. Hundred. Yes, you are right. Okay. Indiki, indiki bolsa did you. Did you edil hem birinji punktymyza meňzeşräk. Sözleri birleşdirmeli. Bu ýagdaýda edil d, r sesini berişi ýaly, köp halatlarda özüňiz üns berip göräýiň. Köp iňlislerde t sesi ç sesini berýär. Käbir ýagdaýlarda. I d sesi j sesini berýär. Ç, j, t, d. Bu ýagdaýda d sesi d sesi J sesini berýär. J. J. Did you? Did you? Okay. Pronounce it. Gaýtalaň. Did you? Did you? Yes. Did you? Did you? Okay. Bu günki urogymyz ine şulardan ybarat. Ýöne size maslahatym esasy iňlisler bu sözleri aňlarynda aýlamaýarlar. Mysal üçin, ine, not at all, not at all, not at all, hä, not at all diýip ýazylýar diýip kellelerinde aýlamaýarlar. Olar uje dili öwrülip gitýärler srazu. Öwrülip, hemme zady olar kellesinde aýlamaýarlar. Srazu olaryň dilleri öwrülip gitýärler. Not at all, what do you do, what do you do? Did you, did you, country, hundred, hundred. Olaryň dilleri srazu öwrülip gitýärler. Şonuň üçin size maslahatym, eger iňlis dilini edil iňlisler gürleşi ýaly aksentsiz zat öwrenjek bolsaňyz, onda köpräk okaň, köpräk diňläň. Mysal üçin test geçirýän bolsaňyz, mysal üçin TOEFL bolsun, TRIPS, her hili testleri geçirýän bolsaňyz, OEFL bolýarmy, onda size maslahatym köpräk test geçiriň özüňiz, diňläň, ýazyň, ýazanyňyzy okaň, şoň yzyndan gaýtalaň. Indi bu şu metod azjyk size köp kömek eder öwrenmäge iňlis dili hemem edil iňlisler ýaly gürlemäne kömek eder. Awa, bu günki sapagymyz şulardan ybarat. Meniň YouTube kanalyma goşulmagyňyzy haýyşt edýärin. Eger goşulsaňyz sizede dalneýşiý indiki uroklarymyň uroklarymy siziň dykgatyňyza elmydama ýetirip duraryn inşallah. Häzirlikçe hoşuň.